pul tapmaly bir ýerden pul tar. Salam. Men Kuwat kapı. Taşdöwrü tanamasyn dikgeydi. 5 mandyň wa mardulan hasyl edip bereýine. 5 manat dörem arzu edip goýmay. Öýdýäniň üçin bolsa men bereýin dostum, 10 manat bereýin. Toş ne diýäň, dämi? Etpe kimini goýamam. Men etdim gowsyn etdi. Sen ardulan hasyl edemdi. Sen düşmanyny kesse bolup barýar. Meselem sen $100 istesek, sen düşmanyna $200 bolup barýar. Düşmana $200 barjak bolsa bar. Sen gowsy bar, şu men şulardan hasyl etsene. Men davlenýän 120-de 80'e galsyn da. Boldy, gurrun ýok. Ana hasyl boldy. Alo. Näme bol edidim? Näme? Ejeng davlenýän 240 galypdyr. Bolýar.